Dutar yasamak senetçiligi, dutarda saat salmak we başçylyk sunugatynyň UNESCO adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň tanawyla giridilmegi halkymyzyň göwün oşun ganatlandyran ajaýyp waka bolup hakydalarda hemişelik galdy. Türkmeniň dutar bilen baglanşykly asylly däpleriniň bu awraýlyk romanyň tanawyna giridilmegi diňe medeniýeti öwrenç almanyň dälle eýsem diplomatik nukdaý nazardan öňe ädilen ädim bolup ol ýurtlaryň arasynda gatnaşyklarda paragatçylyk medeniýetiniň, gepleşikler medeniýetiniň tasdiklanmasy bolup durýar. Dutar iktar diýen manyny berýär. Şol iktardan çykýan owaz adamy ganatlandyryp, begendirip hem buýsandyryp bilýär. Daşyndan seredeninde ýöne köýje bolup görnýän saz guralyny ýasaýan dutarçy ustalar oň ýasalşyny sungat derejesine götüripdirler. Bagşyň salýan sazynyň şirinligi dutaryň ýasalşyna baglydyr. Dutar saz guralyny ýasamak üçin tut hemde erik agaçlary ulanylýar. Tut agaçy ýeňil hem berik gal berdi ondan çykýan ses owazly. Tut ağacı näçe garry bolsa şonça gowy hasaplanýar. Dutar ýasaljak tut ağacyny güýzi ýapragyny dökülende kesip alsaň has gowy bolýar. Tudyň töňösini bir ýyllap ýere gömüp goýmaly. Şonda ol görnüşini gawaratyny ütgedenok. Günnogora syýahat eden Ýewropa hemde Rus alymlarynyň ençemesi bu näzik owazly saz guralynyň öz bolşul aýratynlygy, oň güýji, gudraty hakyny täsirli ýazgylary galdyrypdyrlar. Perdeleri Türkmen halkynyň şöhratly taryhyny owaz bolup canlandyrýan bu milli saz guralymy ýasaýan ustatlar ýylisinde aýratyn hormata münasipdir. Ahal welaýatynyň sunugat ustatlary milli mirasymyzyň täzeden dikeldilmegi, ýurdumyzda milli saz sunugatynyň öňe üçin giň ýollar açýan hormatly prezidentimize, gahrman arka dagymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.